Bismillahirrahmanirrahim. Bedene bardy bul bedenäniň üç däne çagasy bardy. Bedene diýen guşy tanýarsyňyzmy? Bedene bardy üç däne çagasy bardy munuň. Bul diýip çagasy ýumurtadan çykan bilen muny aýynja görüp, däne getirip berýärdi. Her rakam huraklary, leziz-leziz zatlar getirip berip muňa iýdirip ýördi, taýyn ki bul çagalaryna ganat çykdy. Çagasyna ganat çykdy, perek çykdy, uçubiljekdi. Soň diýip bedene çagalaryna aýtdy ki, çagajyklarym diýdi, indi bolsa inem däne getirip berer diýip agzyňyzy açyp oturmaň diýdi. Allah sizlere kudrat beren, kuwwat beren, ganat berdi. Indi Allah tebarek we teala bul ýaradyp goýan ýagşy bul asmana gara, bu jeňňele gara, bul iýmitlere gara, bu ryzyklara gara, her kaýsyňyz öz ryzkyňyzy tapyp iýiň diýdi. Uçuňyzlar baryp iýiň diýdi. Amma eneňiziň bir nesihatyny gulak as diýdi, eneňiziň bir nesihatyny. Ol näme nesihat? Haris bolma diýdi. Näme bolma diýdi? Haris bolmaň diýdi, haris. Dünýäniň malyna haris bolma diýdi. Eger birjik däne tapsaňam şükür edip iýikidiber. Iki däne däne tapsaň iýikidiber, üç däne tapsaň iýikidiber. Buradan dünýäniň hersi ýüregiňe gelmesin ki duzaga düşerdiň diýdi. Adamyzat diýip bir bela bar diýdi. Sizler ýanak çagalary tutmaklyk üçin, guşlary tutmaklyk üçin olar duzak goýýar diýdi. Köp bela dänäni sepip goýan bolsa ana şu rakam ýere barmaň diýdi, duzaga düşersiňiz diýdi bul. Ana soň ýaňky bedenäniň çagalary enesiniň nesihetini eşidenden soň uçdy bular. Uçup her ýere baryp, dänäni iýip çöpläp ýömpilen şol üç däne çagaň içinden birege. Üç däne çagaň içinden birejige bir ýere bardy ki, iki däne däne duty, leziz. Muny alyp iýdi. Aňyrrak gözüne düşdi ki, üç däne däne du. Çapalap baryp munam iýdi, maza berdi. Aňyr garady ki, on däne däne du. Baryp onam çöpläp iýdi, aňyr garasa ki, lükge däne du. Bir gäle däne dökülip ýaty. Aýtdy ki, Ýeke, ýeke, ýeke çöpläp iýenden görä, näme üçin lükgesini baryp iýip garnym doýurmýan diýdi-de, pyrra baryp uçdy, ýaňky dänäni iýeýin diýen bilen saýýadyň şikarynyň şikaryna bent boldy. Onuň damy duzagyna bent boldy, şikary bul ýaňky bedenäniň çagajygyny tutup aldy. Soň duzaga bent bolansoň, bedenäň çagasy aýtdy ki, Eý, biamelligiň gursun seň diýdi. Eneň saňa nesihatem edipdi diýdi özi bile aýdyşy. Eneň saňa nesihatem edipdi ki haris bolmagyn. Şurakam bir damu duzak bar şoňa düşersiň diýip aýdypdy. Amma sen biamel bolduň mana bul duzaga düşdüň diýip özüni şo serzeniş etýär azizlerim. Bul dünýä bul. Dünýäde insan Allahnyň beren ryzkyna şükür edip ýörse onda Allah tebarek we teala mundan görä izafa nimetini berkidip oturar. Lakin sen dünýäge haris bolup, haramam sen iýseň, suthorlugam sen etseň, ogurlyk malam sen iýseň, gasp edibem sen iýseň, ýa erkek oglanlar atasy ölenden soň gyz doganlarynyň hakynam bul iýse, erkek doganlaryň hakyna hyýanat u firip bir onam sen iýseň, dünýäge haris bolduň, bil ki bir güni Azraýylyň duzagyna düşersiň. Bir güni kabr duzagyna düşersiň, bir güni Allah tebarek we tealanyň ýaradyp goýan kyýamatda duzah duzagyna düşersiň, ana o bilen soň faýda bermeýär ezizlerim. Soň bul bedene çagany diýer, ýaňky şikary gelip tutdy-da duzakdan çykaryp, şikary aýtdy ki, sen gepliýon bedenemi diýdi. Sen gepliýorsyňammy diýdi. Bedene aýtdy ki, hawa men gepliýon diýdi. Soň aýtdy ki, bedene çaga näme diýer? Aýtdy, ana indi diýer, Sen meni ýa bolsa ömre-ömür kapasda goýup, men bolsa aglaryn, sen bolsa eşdip gülüp, maza berip oturar diýdi. Men bolsa kapasyň içinde şowkunlap, aglap, dad-u fygan ederin, seň bolsa gulagyňa saýran şekilli bolup barar-da gülüp neşe bolarsyň diýdi, bir. Ýa bolsa meni diýdi, özüme meňzeýän bir bedene bile uruşdyrarsyň diýdi, iki. Ýa bolsa meni şorba edip içersiň, iýersiň diýdi. Şul üç işiň birini bolsa edersiň sen indi diýdi. Soň şikary haýran garap dur. Soň bedene çaga aýtdy ki, Eger diýdi, sen meni goýberseň diýdi, goýberseň, üç nesihat saňa edeýin diýdi, üç nesihat. Üç nesihat edeýin ki, dünýä we ahyratyň abat bolar diýdi. Soň ýaňky şikary aýtdy ki, Bedene kän belan ol. Seni tutmasam ýene başga-da men tutaryn diýdi. Gel seniň üç däne nesihediňi eşdeýin diýdi. Aýt nesihediňi. Bul bedene çaga aýtdy ki, Mufta aýdylmyýa nesihet. Nesihet mufta däl diýdi. Awwal nesihedimi aýtjak. Şert, şerti bar. Şerti näme? Eliňi açyp durarsyň diýdi. Eliňi açyp durarsyň, eliň aýasynda bir nesihedim ederin diýdi. Ikilenji nesihedimi daragtyň şahasyna bar gonandan soň ederin diýdi. Üçlenji nesihedimi uçup barýan pile aýdaryn diýdi. Kabulmy? Bul bedenebaz aýtdy ki, kabul diýdi. Onda bedene aýtdyk, eliňi aç onda. Ýaňky bedenebaz diýip gysymynda tutdy-da bedenäni. Elini açdy şinýany. Elini açsa, bedeneň çagyz bir kakyndy. Bir kakyndy-da, soň aýtdy ki, eý, adamyzat diýdi. Meniň awal nesihedim saňa şul ki, eliňden giden zada puşaýman bolma diýdi. Eliňden giden zada hasret etme, gam etme. Bir zat eliňden gidipdir, Allah alypdyr eliňden. Oňa dad-u fygan edip, özüňi her ýere urup, özüň jigerhun edip, özüňi heläk etme, takdyr şoldur diýdi. Allah saňa takdyr edendir, eliňden alandyr, indi onuň üçin özüňi heläk etme diýdi, bir nesihat. Ikilenji nesihat nide aýtjakdy? Ha? Daragtyň şahasyna bardy. Bul bedene çaga pyrr uçdy-da baryp daragtyň şahasyna oturyp, ýaňky şikary bedenebaza aýtdy ki, ikilenji nesihetim şul ki, Ikilenji nesihetim, näme diýdi bul? Allah Teala sizleri adamzat ýaradan diýdi. Adamzada Allah Teala akyl beren diýdi. Näme beren? Akyl beren. Aklyňdan iş al diýdi. Her bir eşden gepiňe aldanyp çapalap ýörme diýdi. Bir gep eşden bolsaň, fawran sen oňa yşanyp aldanma. Biri seň ýanyňa gelip aýtýar ki, folany seň ýüzüňe sökdi. Derrew pytanaklama. Biri saňa gelip aýtdy ki, fulany saňa ö diýdi, falany bötdi, falany ötdi, oňa yşanmagyn. Tahkyk et, akylyňa bir ony ölçe. Akylyň bilen ony bir ölçe diýdi, derrew yşanma diýdi. Allah akyl beren sizlere diýdi. Kança nesihet boldy? Iki nesihet. Yzyndan indi bedene näme diýer? Beden aýtdy ki, eý adamzady bedbagt diýdi. Sen kembagt bolduň. Ha nädip? Aýtdy ki, meni goýberdiň, ýalaýy goýberdiň diýdi. Meniň içimde tylladan bolan bir ýumurta bardy diýdi. Içimde näme bardy? Tylladan bolan bir ýumurta bardy. Eger men goýbermän, eger soýup içim ören bolsaň, içimden çykardy şol diýdi. Sen nahak men goýberdiň diýdi. Anamyň eşdenden soň şikary kellesine durup ýeti, waý, bet edipdirin ki sen goýberip durnu, eý, ýere oturyp topragam kellesine guýup ýeti. Men bet edipdim ki sen azat edipdirin, seň gepiňe yşanypdyrnu. Men börde tawan etdimu özüne serzeniş ediberdi. Soň serzeniş edip bolup aglap dynandan soň bedene aýtdy ki, gel indi haýr güm bolsun. Indi üçlenji nesýediň aýt maňa diýdi, näme tol diýdi. Soň bul ýaňky bedene uçup barýardy. Pyrr uçup gidipdi. Uçup gidip oturan bile aýtdy ki, nesihat diňlemeýän biamellere nesihat haýfdyr diýdi. Nesihat diňlemeýänlere nesihat haýfdyr diýdi. Men saňa iki nesihati mana şu bilen aýtdym, sen derrew ýadyňdan çykardyň. Eliňden gidene puşeýman bolup özüň halak etme diýipdim. Akyl Alla beripdir, akylyňy ölçe ondan soň yşan diýipdim. Sen meniň içimde ýumarta bolan tylladan bolanyna nädip yşandyň sen? Şçakaçyl bir bedenäň içinde tylla ýumarta bolanyny gördüňmi diýdi. Ana sen derrew yşandyň, akylyňy işletmediň. Bul iki nesihedim almadyň, saňa nesihet haýfdyr diýdi-de, bedene o ýerden uç gitdi. Azizlerim, bula bir dastan. Ana indi mundan sizler özleriňiz nesihet alyň. Iň awalky nesihet şul ki, dünýäniň malyna haris bolma. Sizler aýtma ki, wala fulany medresede okyn ýok, köçede gezip ýör, motorseýkil çapdyryp ýör, men näme üçin çapdyrmaýyn? Sen aýtýarsyň ki, fulany elinde ketdeken iPhone telefon bar, mende näme üçin bolmasyn? Sen aýtýarsyň ki, fulanyň kisesinde hazara pul bar, ol şäher be şäher çeker urýar, men näme üçin urmaýyn diýme. Bu diniň ýoly bul. Bul Kuranyň ýoly bul. Ashaby kiram, salaf salihin, ötükiden ulamalarymyz zähmet bile bizlere dini mana şaka ýetirdi. Indi bizler aýanda geljek nesillere näme etmeli? Ýetirmeli. Dünýä haris bolma ki bir gün duzaga düşersiň. Bir nesihat. Ikilenji nesihat bedenäniň nesihedi. Bedenäň nesiheti näme? Eliňden giden zada hiç puşaýman bolup ýörme. Allanyň takdyrydyr ki bir iş bolandyr diý. Ikilenjisi, sen zamany ki bir zady eşitýorsuň, görýorsuň, fawran öz ýanyňdan faýsala etme, belki akylyňa bir taşlap gör. Akylyňa taşlap gör, ana ondan soň akylyň bile barabar geldimi, amel et, gaýry zul oňa soň amel edip çapalap ýörme ýalaýa. We üçlenji gep, nesiheti diňläň. Nesihat biri etýär ony gulak asaň. Tablyg bir ýerden eşitýärsiň oňa gulak as. Bir alymy din saňa bir kelime gep aýtýar oňa amel etjek bol. Biamel bolma ki har bolarsyň soň bir gün. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.